Daşol şäheriniň çägine gerleşýän Tenagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Täsin İmarat Hojalyk Jemgyýetini alınıp barlayan işler munyň aýdyň misallar. Kärhana Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyň ýygyderli berýän himayet gollugyndan ruhlanyp, uly islebilirligen polisiýen hemde polipropilen haltalarynyň önemçiligini ýokary diýip günlerde alyp barýar. Umum tutýan meýdany 1,5 hektara barabar bolan kärhanaň kuwatlylygy aýda 80-100 tonna önüme öndürmäge barabardyr. Hojalyk jemgyýetiniň önemçiligine ornaşdyrylan häzirki zaman ösün kämil enjamlar ýokary hili önüme öndürmeklige mümkinçilik döredýär. Şeýlelikde bu önümler degişli taleplara hemde dünýä ünlülerine laýyk gelýär. Önümlen eksport edilýänligin belärlikler. Kärhana 4 bölümden ibaret bolup bu ýerde 50-den urak işgär dähme çekýär. Olaň aglaby bölüginiň ýaşlardan ibaret bolmagy aýratyn bilinmäge münasipdir. Tenagaçylar we Telekeçiler partiýasynyň we birleşmesiniň işgärleri bu ýerde ýygy-ýygydan bolup ýaşlaryň arasynda ýygyderli wagt netiha çärelerini geçirýärler. Kärhananyň dähme söýür işçileri we hunermenleri hormatly prezidentimiň ýordamyda telekeçiligi ösürmäge berýän golluglaryndan ruhlanyp, gaýratly dähme çekýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamyda durmuş ykdysadydan ösürmäň maksatnamasyny ykdysadyýetin döwlete degişliler bölügini ösürmek eler tutulýan wezipeleň biridir. Häzirki gazanylýan netijeler öňde goýulan maksatlaryň hasyl boljakdygyna anamartdyrýar. Döredilýän giň mümkinçilikler üçin kärhanaň işgärleri Gahrman Arkadagymyza hemde Arkadagly Gahrman Serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler.